السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. الله تبارك وتعالى همّن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خدايتين أترشق لنذ ومحبت لنذي دعاء خير لنذي İçerdaşarlarınız bilen muhabbetlerinizi, lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize ilgun içeriğiniz, dost yarınız, kavm hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ahir, saadet, gününmek, yüzaklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat, vatanımızı emniyet, ağzı birlik, ulamalarımızın ve milletimizin ağzı birliğine, dini dünyamız avatlığına, asayiş arameşte saklasın inşallah. Huday Teala içerlemizin arasında erhili doğanlarınlaş, oğulgıyır, enata doğanlarınlaşın arasında, komşulan arasında da ulfete muhabbet verip kine kuduretleri yüreklerden çıkarsın inşallah. Allah Teala izzetini arttırsın. Acap fırsatle, kışın giyceleri, uzak giyceler, bereketli giyceler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek avadan yaşayışları ve ondan dersleri alınayan giyceler elbette cennetin guşeleridir ey mümin Müslüman doğrular. Bu zamanın içinde gelip mescide tıkılışıp oturup Allah Teala'nın zikredilen yer, Allah Teala hormat koyulayan yer, dehresiz ayak basılmayan yerin içinde, Huday Teala'nın en söyleyen yerinin içinde, Kabe-i Muazzama'nın şu'buları olan, guşeler olan mescidin içinde tıkılışıp girip oturmalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yaşayışından eşterin ve ondan almalı dersleri eşterinip oturmak elbette imanın alamatıdır. Allah Teala hemmenize ecri azim ve ol rahmetul lil alemin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini nasip etsin inşallah. Nasip de eder inşallah. Huday Teala Erhamur Rahimin, Ekramul Ekramindir. Hiç vakit boşluğa vermer bendesine. Mübarek mescidi salındı. Peygamberimiz 54. yaşında Medine-i Münevvere'de caylaşıp mescidi salınıp eyvan mecerilip mübarek otokları salınıp o hamşavullerde de Medine-i Münevvere'ye ol mübarek müşerref muazzam olan ovadan şehre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen caylaşandan sonra sahabalarına kızdırma, veba diyen dert gelip sahabaları narahat edip sahabalar Mekke heves edip koşular koşuptılar. Beyik Allah köklüdüğünden geçen hafta gururun geçipti. Ah Mekke'ni görmez mıkam? Qayta barmars mıkam? Mekke'nin dağları qavdu deyip, Mekke'nin havası qavdu deyip bu habarda enimiz Hazreti Ayşe Sıddika radıyallahu anhadan Peygamberimiz eşitip dua ediyor. Hudaya Medine'nin havasını qavu et. Hudaya men sahabalarımın qalbına Medine-i Münevvere'ni qavurmak bolsun.
Hudaýa Medineň çanygyna bereket ber, gaplarına bereket ber. Hudaýa Medine'däki dertleri kafirliň ýurduny okla diýip dua etdi. Besbelli welýa gynçylyklarda dua etmäni sabr etip oturmak gowluk mukadimeler. Gynçylyklarda Allah Taaladan dilemeli. Hudaýa biziň gynçylygymyzy aýyr diýmeli. Hudaýa bizi rahatlyga sal. Hudaýa bizden derdi saw diýip dilep durmaly. Oham Allah Taala özüniň hikmetiniň, gudratynyň isteýişine görä sen duaňy hökmen kabul eder. Şon sen mümin musulman adam. Sen Allah'ını tanıyıp Hudaýyň dergahyna ýykylan adam. Ya dünýäňde berer, ya kabryňda berer, ya kıyamatynda berer. Hiç boşga bermer nipdir Hudaý Taala. Ya dünýäňde şo duaň gerek bolup duqa, ya kabryňda miskin hor bolup batykan, ya kıyamatda bir riyal sogaby mätäç bolup bakan, hulasy berer nipdir Hudaý Taala. Biz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına meritçilik düşenini Hudaý Taala'dan dilepdir. Hudaýa Hudawanda men sahabalarıma hem şafa ver, hem de kalplarına Medine'nin muhabbetini ver, hem de şu derdi ayır deyip biz Hudaýyň dergasyna dilep durmak da bizim wezifamiz bolly. Emma ondan soňra وَلَمَّا قَدِمَ الْأَصْحَابُ الْمَدِينَةَ الْمُنَوَّرَةَ كَانُوا يَتَحَيَّنُونَ لِلصَّلَاةِ لِأَوْقَاتِ الصَّلَاةِ لِلصَّلَوَاتِ الْخَمْسِ. Mescid salınıp, yaxşı jaýlaşyp, 5 wagt namazdy okuýaly. Emma şu mahallaçeli namaz wagty bolanda azan çekilmeýärdi. Şu mahallaçeli 54 ýaşynaçeli azan diýen zat ýokmuş. Ýöne namaz wagty bolanda dün öňküsün Peýgamberimiz ha. Hatta mescid salynandan soňramda namaz wagty gözleşip, ay mirenlerekde üýüşip Peýgamberimiz de gelende oham namaz okuýberýänmişdikle. Azanyna ýok, tekbir de ýok. Ýöne namaz wagty muntazir boluberýärler. Gurrun başlamak birimi arkadan gelýärler we jaýdar Hudaý izzetini artdyrsyn, jennetden jaý bersin. Bir azajyk öwesişçiňiz inşallah aňyrdan gelýän din dünýäňiz awat bolsun. Allah Taala cennetten jaý bersin inşallah. Kalbiniz nuri imandan dolu etsin. Namaz wagtlary üýşi berýänmişdikler. Ýöne Hazreti Bilal radıyallahu anh namaz wagty bolup Peýgamberimiz teýýar bolanda ay jemaat namaz okuljak geleweriň diýänmiş. Oham bir gün sahabalar Peýgamberimiz üýşüp oturşypdyrlar, meşweret etipdirler, maslahat etipdirler. Ya Rasulallah, namaz wagtyna bir alamat bersek gowy boljak diýipdirler. Oham bir aýdypdyr, namaz wagt bolanda biziň birimiz bir baýdak, bir perçem kaldıraýdyň, ýokaryk bir zat alamat edeýliň, ha namaz wagty bolupdyr, onu görýäňim diýip üýşaýlyň diýipdir. Muny maslahat bilmendirler. Bir zat kaldıranyň menen yatan adam nä bilsin? Habar ýok adam öýüň içindäki nä bilsin? Bu bolmady diýipdirler. Oham bir aýdypdyr, ot ýakylyň şoň tüssefi aýrasyn diýipdir, ha namaz wagt boldy diýer. Bir adam biller, namaz wagty bolanda ot ýaksyn, goý tüssesi aýrasyn, ha namaz wagt bolupdyr diýeýliň. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýok diýipdir. Şon meni mejuslar oda Hudaý diýerleriň etýän işi bi. Otlaryny ibadet etjek bolup, şol ibadet etýän wagtlar bolanda tüsse bilen ot bilen belli diýerler. Bu bolmady diýipdir. Oham bir aýdypdyr, tüýtük çalsak nähilli, şeypur wursak Yahudileň kiýaly. Peýgamberimiz aýdypdyr, bir de bolmady diýipdir. Yahudileň ýoly bolýar diýipdir. Munda men halamaýan diýipdir. Tüýtük bilen ibadata çagyryp, şeypur bilen ibadata çagyrman men halamaýan diýipdir. Aýt bolmady, men maslahat bilmeýän diýipdir. Oham bir aýdypdyr, jaň bolsa nähilli, naqus bolsa nähilli diýipdir. Mesihileň etýäli. Peýgamberimiz aýdypdyr, ýok, bir de maslahat dehal diýipdir. Mesihileň ýoly ýanak boljak, bir ojry ibadata bir jaň bilen çagyrmaly, maslahat bilmeýän diýipdir. Oham ahyr aýdypdyrlar, namaz wagt bolanda cemaat namaz wagt boldy diýip ýerli ýerden gyýgar berer. Oham yatan adam da bolsa geler, beýleki de bolsa geler diýip şoňa ay boljakdyş maslahat diýip goýupdyrlar. Ýöne bir de gerek zat
ma yunabbihu as-sami'a ve yuzakkiru as-sahiya ve yuallimu an-nas bi dukhulil waqti. Bize bir zat gerek, yatan adam oyondursun, yadından çıkaran adam namaz vakti, yadından çıkarıp mamula meşgul, iyice meşgul, oğlun uşağına meşgul adamın yadına salsın. Yok, havası ba namaz vakti bolacağını, yönü hasan namaz vakti bolacağını hadir bilina. Ona da namazın vakti boldu deyip, ona da haber verir, yanık bir zat gerek deyiptirler. Yatan adam oyondursun, gafil adamı haber versin, gözleşip duran adamı da haber verdiği olsun namazın vakti olsun deyip. Mesela şimdi azanımız yani. Hadir azan yok kayığına. Ey Müslüman, ey ümmeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Beş vakit namazda, bulan güllerden, yerli yerden, mescitlerde Allahu Ekber deyip kıygırıl kaydılan yerinden billi kal. Yerin yüzünne mescit bolsa, yok mescit bolmasa namaz okulacak bolup, misafirli olsun, deryada olsun, çöllü olsun, azan çekilip, tekbir aydirip namaz okuliye, yerden aydıptır, qavjetdi bilip qaleyli. Ahir maslahat näme bolupdyr? Ay namaz wagt boldy, jemaat üçe werin diýip gurrun şoňa bolupdyr. Şo qygyryýanlaryň biri Abdullah ibn Zeyd radıyallahu anh'miş. O ham akşam yatyqa dişinde bir ferişte görüpdir. Fera'a fi manamihi rajulan yahmilu naqusa. Dişinde bir ferişte görüpdir adam suratyny, elinde jaňma. Naqus wa. O ham bir diş gören sahaba bi Abdullah ibn Zeyd radıyallahu anh aydypdyr. Atabi'un naqus? Elinde akin satsak mı deyipdir. O ham ol ferişte da ol aydypdyr. Näme etjek bu jaňy deyipdir. Jaň näme gerek deyipdir. Onda ol aydypdyr. Nad'u bihi ila salah. Dişinden abi. Ay şu jaň elindeki jaň hewre qowu jaň şoň menen namaza çağırjak. Men gıygırýançy. Ay cemaat namaz vakti boldy deyip aýtýançy men. Jaň bolsa şonda jaň etip borsam, o hamda namaz vakti boldy diýsem qowu boljak deyipdir. O ham ol adam dişindeki ol ferişte aýdypdyr. Afala adulluka ala ma huwa hayrun laka min zalik? Jaňdan bir qowrak zat saňa öwretmäýinmi deyipdir. Saňa jaňdan bir qowrak zat öwretmäýinmi deyipdir. O ham oda aýdypdyr, öwret deyipdir. Fastaqbala al-qiblata wa qala Allahu akbar, Allahu akbar. Qawla baqaqana azan çekmäge durupdyr. Ýanky ferişte. On meş kelimeni aydypdyr. 4 Allahu Ekber, kelime-i şehadet Resulullah, hayya alel salah, hayya alel felah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. On meş kelime. Şonu azanı çek haqqana oturup ettir dişinne. Sümme umhile hunayhatan. Bir miqdar durup mun gözleştiripdir. Yine yuqary qalyp sümme qama faqala mislaha illa annahu zada ba'da hayya alel felah qad qamatis salah marratayn rawahu al-imam Abu Dawud. Bir miqdar oturup yuqary qalyp eýni ýanky azan ýanyk ýene de salatymraga çekip hayya alel felahdan soňra iki däne qad qamatis salah aýdyp gidiberdir diýişin. Tekbir ha. Yatsa koyacak bolamızda yani tekbiri kıl. 5 vakt namazda. Azandan sonra mukliyen tekbir. Bir oyanıptır. Dan atıptır. Yortip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber veriptir. Ya Resulallah. Bütün akşam dişimde bir adama tataştım. Elini canmadı. Men aytdım satacak mı? Ne edecek? Namaz vaktini belli edecek. Onu kavraklar öğretmeyin mi deyip on meş kelimeni aytti. Azan çekti de. O ham oturdu, bir miqdar durup yeni yuqary qalyp eýni hu şo jireg aýtdy. Ýöne hayya alel felahdan soňra qad qamatis salah artdyrdy. Peygamberimiz aýdypdyr. Innaha ru'ya haq inşaallah azza ve celle. Elbette haq diş görenin diýipdir. Laqin bananan, laqin balalan, laqin balalan fe innehu anda sautan minka. Eýni hu şol ferişteden eşitşin ýanyk. Eýni hu şo ferişteden öwrenişin ýanyk. Git belaly öwret, belalyň sesi senden daýawrak, belalyň sesi senden gaçanrak diýipdir. Nesip belaly düşüpdir. Hazreti Bilal'e öwredipdir. Azany da tekbiri de. Am Hazreti Bilal namazyň wagty bolanda azan çekmäge durupdyr. İslamda, musulmançylykda
belki dünya boyunca yerin güdünne evvelin Allah'ın adım tutup namaz vakti deyip azan çeken kim? Hazreti Bilal radıyallahu anh. Hazreti Bilal azan çekiptir. Aham azan çekip verenne Ca'a Umar ibn al-Khattab radıyallahu anh ve kâle ya Resulallah vallahi laqad ra'aytu mislehu. Yortik geliptir Hazreti Umar el-Faruk radıyallahu anh. Ya Resulallah eynuhu şehirli öten akşam ben deyişimde bir adam gelip aytıp gitti şinliptir. On deyiş yani Hazreti Umar da deyiş görüptir. Peygamberimiz näme deyipdir? Felillahil hamd qad sabaqaka bizalikel vahyu. Kaza fi dalailin nubuwwa lil Beyhaqi ve ibn Hişam. Aham Resulullah deyipdir. Hudaýyma köp şükür bolsun. Elhamdülillah deyipdir. Ýöne ey Umar, Bilal azan çekenne Hudaý tarapdan täyit bolup indemeýlek azan şu bolmaly diýip wahy de geldi deyipdir. Senden önçak ýa-ni wahy geldi, ferişte geldi. Hudaý täyit etdi indemeýlek namazyň wagty şeň menen belli bolmaly diýdi. Hak diş emma ýerinden Hudaý da täyit etdi diýipdir. Ondan meýlek azan çekilmeli bolupdyr. Ey mümin musulman dogallar. Peygamberimiz imam Resulur rahmeten lil alamin. Azançısı kim? Doğanı mı? Oğlu mu? Doğanı oğlanı mı? Ey heyvanman tayfadaşı mı? Ey can naslı ovadaşı mı? Dahi tofor mu? Hiç sayısı de. Kim? Hazreti Bilal el-Nahiful Memşuk el-Eswed radıyallahu anh. Hor uzin dımgara adammıştık. Öyle Habeşe diyen yurttan. Peygamberimizin hiç de. Doğan karınlaşlar de. Tayfadaşı da de. Dahi tofor da de. Barıp Habeşe diyen yurttan. Karamıştık. Uzin boylamıştık. Ol Bilal'i ki niçe ilminden odan Mekke-i Mükerreme'de kafirle üstüne daş koyup kızgın havada çağın üstünde füyrer arkasını ağla edilen sahaba. Hemmeğiniz gurrununu biliyorsunuz. Kızgın havada o da Mekke-i Mükerreme'nin kızgınına azabın eteğine Allah ahad diyen adam. Azabın eteğinde Allahu ahad diyen adamı Hudaý nam etti. Gelip Resulullah'ın azansız edip Allahu Ekber deyip kıygırmalı etti. Ey canın olsa duruşuna ders değil mi Ayşe? O da azabın eteğinde kızgın havada çağın üstünde kursuğunda ağır daş koyulan adam onun eteğinde Allahu ahad diyen adamı Hudaý Teala Resulullah'ın azansızı evvelin azan çeken adam o da yerde Resulullah'ın Mescid-i Nebevi'de belki kuru zeminine evvelin azan çeken adam Allah ahad deyip ahir azaptan kurtarıptır kafirlan in kuhun Allahu Ekber deyip Resulullah'ın azansız oluyordu. Ey şundan başı gurrun azap vermeli der. Hatta oturup vermeli pakatçından dersen. Öz obası Resulullah'ın öz tayfadaşları Peygamberimize hormat koymanına hormat koyan adam. Peygamberimize hizmet ediyen adam. Esafiye eğilmesi gerek bolunda eberiyen adam. Peygamberimiz kâde yaplanyanmıştı Hazreti Bilal'a. Qara aya Hazreti Bilal'ın malı kenmiştik mi? Ey cemaat malı yokmuştuk. Birce öğüdü varmıştık. Öğü yokmuştu öğüdünün. Düşeği yokmuştuk Hazreti Bilal'ın. Bir öğüdü varmıştık. Aya avadallığı varmıştık mı? Yok. Tayfası varmıştık mı? Yok. Doğanlarındaşı varmıştık mı? Yok. Ovamdan savul şeyin imme Resulullah'dan ayrılmarın deyip hemişe Peygamberimizin yanındamıştık da. Hatta ondan azat bolandan sonra kıyınçılıktan Peygamberimiz Medine'ye gidenine öğüd obasına gitmeyeni Peygamberimizin Medine'ye kaçın aytıptır. Peygamberimizin barcak şehrine barcak deyiptir. Kalbinde Allah Teala'nın ve Resulullah'ın muhabbeti varmıştık. Evvelin adan çekenle dünya boyunca Hazreti Bilal olup durahım. Medine-i Münevvere'de Resulullah'ın mescidinde
Ve mundanna 8-9 yıl sonra gawjetden kulağasın. Sonra Mekke-i Mukerreme feth bolanna oy Hazreti Bilal'ın gurrunun kamil edeylin. Kamilleha bir kidane teberrukan gurrunun aydeylin. Sonra Mekke-i Mukerreme feth bolanna Peygamberimiz 60 yaşın döwrüne baranna Mekke'ye baranna 60 yaşının içinde häzir Mekke'de azan çekilenaka. Mekke'nin evvelin feth bolan gününe Peygamberimiz döwrüne wezaptir. Ayna Bilal diptir. Hani Bilal yerde diptir. Hazreti Bilal aydıptır. Ha ana ya Resulallah. İnhemen ya Resulallah diptir. Peygamberimiz näme diptir? Ya Bilal, is'adil Ka'be ve ezzin min fawqiha. Barçılmışda şu Ka'be'nin üstüne çık ve şunun üstünden azan çek. Sen sesin Ka'be'nin derilerinin arasında aylansın diptir. İs'adil Ka'be ve ezzin min fawqiha. Ka'be'nin üstüne çıktı azan çek diptir. Hakkın haklığı sabit bolsun diptir. Yoksa Mekke'de bir azançı tayin etmeli. Sade fikrimi de öyle. Ha palani sen azançı ol. İnni de melekti sen azançı kağa diymella. Evvelin azan Medine'de kim çekti? Hazreti Bilal çekti. Evvelin azan Mekke'de kim çekti? Hazreti Bilal'ın nesibi oldu. Ey bitir gen demay, bitir iftihar demay. Eğer bende kuşiş konet bende var, azizeş bedaret Xudavandgar. Eğer insan iman kamil olsa, eğer benden ihlas bitin olsa, Xuday onu aziz edecektir. Eğer ihlas bitin olsa, eğer qarabağrin olsa, ey Müslüman dost, ey Jovan dost, hikaye olup geçmeli vurgunlar del haşla. Eğer bende kuşiş konet bende var, azizeş bedaret Xudavandgar. Eğer canımız bilen olsak, eğer qarabağrin olsak, Xudaya bize izzet verecek. Bilal'ın görün derecesini özle. Et berilip birin, çövülüp birin, satılıp durun Bilal. Ol Medine'de evvelin azan çekeni, bu kun Kabe üstüne çıkıp azan çekivati. Hey min naqat Xuday Taala izzet verdi bana. Naqat Resulullah'ın kuvvetiye. Son kalbinde Allah ve Resulullah'ın muhabbeti olansan. Eğer bende kuşiş konet bende var, azizeş bedaret Xudavandgar. Yeni bir tane Bilal'ın gurrununa idin tamam edeceğim. Bun mübarek Bilal radıyallahu anh gurrun, azanın gurrunu da. Evvelin Medine'yi Münevvere'de azan çeken Hazreti Bilal oldu. Evvelin Mekke'yi Mukerreme'de azan çeken Hazreti Bilal oldu. Ama Peygamberimiz dünyadan geçenden sonra Hazreti Bilal men Resulullah'dan başka kişi azan çekecek değil. İnni men azanım et verecek, cihad edecek deyip Şam tarafa, ol Suriye, Filistin tarafa gidip ömrünü şu taada geçiriyor. Fakat kafirle bilen cihad edecek men deyip. Ondan sonra Ebu Bekir Sıddık da dünyadan geçenden sonra Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'ın halife vaktinde Beyt-i Mukaddes feth oluyor Müslümanların eline düşüyor. Hazreti Ömer'in zamanında. Qavqulağasın. Bir hoşluk oluyor. Tamam hoşluk. Şol ertişin içinde Hazreti Ömer ki emir oluvati Hazreti Bilal'la servazlan ertişin bilinmiştik. Aham Beyt-i Mukaddes'te feth olanna öğle namazın vakti olupdur. Öğle namazın vakti. Yani şol Beyt-i Mukaddes Quds feth olanna evvelin okulacak namaz halinde. Öğle namaz. Cennin içinde de Hazreti Bilal azan çekmeyenmiştik. Şunda başka bir yer çekiyatmıştık. Aham Hazreti Ömer devruni vezaptır, aydıptır. Hazreti Ömer şunda egin maşı yırtık köynüğü yamadı diye. Didim yamalı köynüklü aydıptır. Ya Bilal, es'aluke en tuaddina lana. Hazreti Bilal'ın yüzünü vezaptır. Ve kad asbaha şeyhan kebira. Hazreti Bilal qarra adammıştı onda.
Ya şulu. O Hazreti Ömer aydıptır. Ey Bilal, senin iltimas ediyen bir azan çeksen gowy boljak deyipdir. Ey bir iftiharname. Medine-i Münevvere'de çeken Hazreti Bilal, Mekke-i Mükerreme Ka'ba'nın üstüne çıkan Bilal, gelip Beytül Mukaddes'te de azan çekecek bolmadı. Ey ne kadar Hudaya izzet veriptir. Ey can dostlu. Senin iltimas ediyen niptir. Bir azan çeksen, bilyen sen azan çekmeyenliğini, emmet çeksen gowy boljak deyiptir. Hazreti Bilal aydıptır. Ya şul adam olup, "Ufuni ha emiral mu'minin." Ey Müslümanların başı Ömer, çekmeyen beni bağışla deyiptir, çekecekler deyiptir. Resulullah ayırlanıyor, çekemem deyiptir. Oham Hazreti Ömer aydıptır. "Es'eluke billah en tüzekkirana el-eyyam el-ula." Huda için senin dileyen bir adam çeksen kadim peygamberimiz bilen yaşayan vaktimiz yada düşecek. Çek hada deyiptir. Kayta iltimas ediptir. Es'eluke billah. Huda için senin iltimas ediyen bir adam çeksen peygamberimiz aramızda bayalı olacak deyiptir. Kadim peygamberimiz bilen yaşayan vaktimiz yada salsan gowy olacak da gelip Beytül Mukaddes'in yanına. Hazreti Bilal sukut duruveriptir. Oham sahabalar leşker kıygırşıptırlar. Ya Bilal, ittaqillaha ta'ala. Se'aleke emirul mu'minin. Ey Bilal, Hudaydan kork. Senin Müslümandan başta olan Ömer dilaveti, hahiş edveti, iltimas edveti, çekada deyiptirler. Hazreti Bilal bolya deyiptir. Fekame Bilal radıyallahu anh yetehamalu cismehu. Hazreti Bilal qarradım olup, anrik berik dayanıp zordan yukarı kalıp azan çekmeyedir. Vakat asbaha şeyhan kebiran yetehamalu cismehu. Ödünü götürüp, anrik berik dayanıp yukarı kalıp azan çekmeye duruptur. Allah'ın adını tutup, Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip, evvelin azan, o da Beytül Mukaddes'te, o da Kuds'ta, yerin yüzünde en teberrik bir yer var. Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme, bir de Kuds. Medine-i Münevvere'de Hazreti Bilal çekti. Mekke-i Mükerreme'de Ka'ba'nın üstünde Bilal, eymen nesibesini verdi. Azanı ettirip, Resulullah ayrılandan sonra men cihad edecek deyip, men ceng edecek deyip, onu Huday Teala Beytül Mukaddes'te evvelin adam çekilmep nesip ediveti. Ey nagat Huday bile olsan Huday boş vermeye. Adam çekmeye duranla azandan katı Hazreti Ömer'in sesi çıkıptır. Ağlap cıdaman Resulullah yadına düşüp bütün leşker ağlaşmaya duruptur. Kadem pişne kezmelek beguzari ki ger baz mani zeded kemteri. Adımın evokla, ihlas et, rahmet çek, Huday için ol, ömrün geçirme, Huday seni ferişteden geçirecektir. Kadem pişne, kezmelek be güzeri, ey cavan dost, ey Müslüman, ey mümin, ey darganak zamanın içinde yaşap veren dost, ey Resulullah'ın imanı kamili var dost, ey Muhammed'in Mustafa'nın ümmeti bilen dost sallallahu aleyhi ve sellem, sen men vaktimdir şimal. Fırsatın vardır elinde. İhlas et. Kadem pişne kezmelek be güzeri. Ki ger baz mani zeded kemteri. Yok deyip televizyonu uymenip, filme uymenip, ay din bunlar bikar adam etmelidir. Bunlar bikar adam. Men öyle işime yetişemek, men dünyama yetişemek kabul ediyen ki yöne vaktim yok diyen adam olsan heyvandan etek bolarsan deyiptir. Heyvandan etek bolarsan deyiptir. Emme ayağın evoklatan kezmelek piş. Perişteden ne eve geçersin. Huday sana izzet verir. Hazreti Bilal peygamber değil ki. Bir Habeşeli bir karger adam. Evurla oturuvermeli. Kan evurladım ben. Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de, bar Beytül Mukaddes'te. Evvelin adan çeken adam da. Her yerik baranın mescidi sarsırıp, Allah'ın azamatını yüze çıkarıp, dinin izzetini kaldırıp, kıyamete çeli biz insanlara ders olan Resulullah canın kavuriyen sahabası da.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet bilen, behişt bilen buşlan sahabası da. Bir kargar adam. Emme özümüzü oklasak, Hudaýyň dergasyna gaşyn çıllasak, Hudaýyň halalyny halal bilsek, haramyny haram bilip azyjyk ihlas etseň mara, o da bir zamanyň içinde Hudaý ferişteden meter aziz etjekdir. Ey jawan dost, ey mümin musulman dost, ey ömrü häzir tükenmedik, ey häzir ruhy içinde ba dost, ey häzir jany ba dost, ey häzir wagty tükenmedik dost, ey häzir defter namasy baglanmadyk dost, aç gulagyny. Häzir defter baglanmanlar, häzir wagt bag. Qadryny bileýin bu fursatlaň. Allah Taalaň ryzaýatyny tetjek boleýin. Allah Taala edip izzet berişini öýdedi. Emma ayıp elçek buğurunlardan deyip seriallan başına, filmlen başına ömürlerini geçirip, vaktlarını geçirip, yönü boş vururlan başında ay men bikarda bidatları yetişmeyen diyen adam dünyasında da hor olup geçecektir, ahiretinde de hor olup geçecektir. Dünyasında öz yandan özü hoş geçiriyen yanak olup öz maksadını yetip bilmeyen hit bolup dünyadan geçer. Men bu arada ayetleri, Allah'ın kelamlarını okuyacak bolsam onu bu kulli men Hazreti Bilal ve azanın gurrundan çıkmalı olacak. Onu hazır okuymana vakt yok. Oları güymensen qalarsın. Mahdumul işan näme diye. Gider yolun bilmesen, doğru yolu gelmesen, hakiyada salmasan qalın arman içinde. Himin Türkmençe edip aytışını. Gider yolun bilmesen, doğru yolu gelmesen, hakiyada salmasan, Allah diye bir Allah'ın yada salmasan, qalın arman içinde. Hiç bul qalarsın diptir. Dünýäňde de maksadyna yetip bilmersen, allym ay tuttum deyip hit bolup geçersin dipdir. Ahiretinde görünüp öti hit bolarynlar. Ondan çüreyim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ertir akşam Hudaý Taala bilen munajat edenini aýdýanmyşdyk, birje tikesini aýdýan. Allahumma ente ahaqqu men zukira ve ahaqqu men ubida. Hudaýa Hudawanda, eger bir zat agzalmaly bolsa, baýat evvel sen agzalmaly diýänmişdik. Hudaýdan meter agzalmaga mustahak kimma we näme ba aýdyň özüňiz. Hudaý Taala'dan ewinçek agzalmaga näme ba? Hudaýyň gurrungyny goýup agzalmaga beýle liýagatly zat näme baray? Adam agzanyny gork ýaşuryn. Adam agzanyny gork ýaşuryn. Hudaýyň beraberini başladat agzalmaly. Hudaý Taala'ň gurrungyny goýup Hudaýyň halalyny goýup haramına meşgul olup başka zatları güymenmeli. Ve ahaqqu men ubida. Hudaýa bir zadyň diýenini diljek bolsa, evvel sen diýenini dilmeli. Bir zadyň awadallyk bilen diýenini diljek bolsa, awadallygy yaradanyň diýenini. Bir zadyň yekelik bilen boljak bolsa, tek tenha beýik Allahyň diýenini etmeli bolar. Bir zadyň ilmikan diýjek bolsak, Allahyň ilmikan. Kudratly hazan Allahyň kudraty kan. Mehribanlykly hazan Allahyň mehribanlygy bar. Adamna we zatynda kamillikden gözejek bolsaň, fakat beýik Allah bar ki. Hazreti Bilal ihlas edipdir, bir Resulullah'ın fermaýşlaryna gaýym durupdyr, perişteden geçipdir da, cennet bilen boşlanıpdyr. Ol Bilal gynçylykda we Hudaýyň ışgyny gözünden ýaşakdyrýanmışdy. Emma bir adam filmleň öňünde durupdy. Şoň içindäki hoş bolanyny hoş bolup, şoň içindäki narahat bolanyny narahat bolup ömrüni geçirýän adam, deň bolarmy? Atym bir ikin deňär ýanykmay jan dostlar. Binäme gulwati, onama gulwati. Bu Hudaý Taalaň hoş bolan zadyna hoş bolup we Allah Taalaň nahoş zadyna nahoş bolup Hudaýyň ışgyny gözünden ýaşakdyrýardy. Emma bir özü bilip öti şoň film digini, bärden mezerlenligini, yalanlygyny, onu da şonu gözlep, şoň içindäki hoş bolanyny hoş bolup, şoň içindäki nahoş bolanyny nahoş bolup öti. İkisi deňär ýalymay. Gurrundan çykmaýyn. Hazreti Bilal gönenen adamlardan boldy.
Kim çekti? Bilal. Emma 15 kelimen görrüňi. Azanyň görrüňi. 15 kelime haýsy? Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Evvelkisi 4. Sonra okisi 2 bolup gitýär. Ta ahirin kelime o da 1, la ilaha illallah. Allahu akbar. Adam çekilenne namaza gaşyn çağırjak bolanda evvelin aýdylýan zat Allah ulukandır hemme zattan. Hudaý ulukandır adyna we sıfatyna we zatyna diýdi. O düşüneýin adanyň manasyna. Allah Taala adyna we zatyna uludur we bir insan we bir mahluk Hudaýyň gudratynyň we Hudaýyň gabzesinden we Hudaýyň qahryndan gaçyp gitmekden Hudaý uluraqdyr diýdi. Turannan dinin azametini wezde, turannan namaz wagt boldy diýenar. Evvel adamlara Allah'ın azametini galbyna goýýar. Häzir namazyň gürrüň gelenak adanyň içinde. Adamçy evvel näme aýdýar? Allah Taala'nın azametini, Allah Taala'nın ululugyny aýdýar. Hemmesi 2 evvelini 4 aýtdyrmalydypdyr. Näme diýip? Häzir inni başlawatyda. Bazarna meşgul bolup duranma. İyi biçip duranma. Yatan adamma. Uqyň içinde wa. Evvelkisi wa adamları eşitdirýär. İkilenci gedek aýtýar. Allahu akbar. Ey musulman, Hudaý ola qarraqdyr ha. Goý edip duran mamulaňda bolsa, işiňde bolsa. Üçlenci gedek ýene aýdýar. Wagz aýdýar, nasihat aýdýar, haýşykýar. Dördülenci gedek ýene aýdýar. Günahyň da bolsa ekber diýip. Nämen ışkyny günah edip beren bolsaň, Allah uluraqdyr, gel oň dergasyna diýip 4 gedek aýtmalydypdyr ona. Hudaý Taala'nın iyi veren feriştesi Hudaýyň buýrugy bilen 4 aýtmalydypdyr. Yatan turuzmadan çyryym, hawasy pert adamy oýandyrmadan çyryym. Günah adama meşgul bolup duran oğdu söndürmeden çyryym. Ey cemaat, Rasulullah'ın bir aýdan sözi bar. İza ra'aytumul hariqa takabbiru fa inna at-takbira yutfi'uhu rawahu Ibn Sunni ve Ibn Adi. Peygamberimiz aýdypdyr: ey musulman sahabalarym, her wagt bir ýeri odalan bolsa, şonu söndürüp duqaňyz Allahu ekber, Allahu ekber diýip söndürüň. Şu Allahu ekber diýäniňiz size söndürmege kömekleşer diýipdir. Şol Allahu ekberiň beraberine ot öýdük selip sönar diýipdir. Rasulullah'ın sözi. Kan tecrübe etipdirler. Ot şönne bir ýaňa, şonu söndürüp duqaly Allahu ekber, Allahu ekber diýen oduňa söndürüp berýär. Şu odu söndürýän bolsa, nefs oduny, şehvet oduny, dünýäň gyzygyny bulaşyp barýan adamyň oduny, şol Allahu ekber eger imany we adam bolsa, oğulagasy hükmen söndürmelidir. Fe inne tekbira yutfihu. Tekbir ot söndürür diýipdir. Allahu ekber diýmek odu söndürür diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Görmeň o odanlygyny 4 aýdmal etipdir. Ýa-ni gurrunlardan çyryň. 4 aýdandan soňra inne aya namaz diýdimi? Ýok. Eşhedü en la ilahe illallah. Men and etýän bir Allah'ın tek Rabdygyna diýip. And etýän, şahadat berýän, Hudaýdan başga Rab ýok diýip. Näme aýtdy? Allah Taala imandan aýtdy. Awwelin usul din. 4-5 kelime içinde hemme lafzada 2 edip tekrar etti. Ondan sonra eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Nubuvvet gurrüňi, peygamberlik gurrüňi. Men şahadat berýän ki Muhammed Resulullah Allah'ın iyi veren adamsy. Ol bir jaduger del, ol bir porhan del, ol bir akyllan şaşan del, ol bir şahir del. Ol bir malyň ýerine, pulyň ýerine, mensep derejäň ýerine geçiren adam del. Ol Allah'dan bir täýidin etegini, Allah Taala'dan wahyin etegini bir iyi berilen Resulullah'dygyna men and etýänni gygyrmakdyr. İman Allah'tan aýtdy, nubuvvet peygamberlikden aýtdy, Allah'ın azamatından aýtdy. Inni ýaxşy iman jaýlaşdymy? Inni näme diýe? Hayya alas salah.
Gel Allah Taala'nın azamatının beraberine yıkılmağa. Gel şol Muhammed Peygamber'in getiren ibadatına ki Hudaýyň azamatına yıkılmalı diýip aýtdy. Allah'ın beraberine Muhammed Peygamber'in de getireni gel namaza gaşyn. Namaz Allah'ın azamatının beraberine yıkılmak. Namaz adat değildir, ibadattır. Namaz nur ilahi kalbine dökülmektir. İnsan, Müslüman Allah Teala en yakın vakti secdededekidir. Hayya alel salah, basım yerinden näme gelýär? Hayya alel felah. Felah diýdigi, gününmek diýdigi, piruzi diýdigi, hoşbahti diýdigi. Namaz diýdigim hoşbahti diýdigi. Binaman gördiňi, maat gördiňi, kıyamat gördiňi. Eşhedü en la ilahe illallah Allah Teala, eşhedü enne Muhammed Resulullah Peygamber. Hayya alel felah, kıyamatın gördiňi. Dinin üçten olaqan usuly. Eger şu namaza gelsen, gönenörsin. Dünyada gönenörsin, näme diýip? Kalbin nurdan dolar. 3-4 heftemin nadal geçendir. Fakat Allah'ın azamatının beraberine yıkılayın deyip namaza gelinýär, kalbi nuri imandan dolýar. Ve kıyamatta da cennete girersin, gönenörsin diye. Ahir Adem zade eyna halas çand pendari topestira şeref diye Hazreti Mevlana. Çand pendari topestira şeref. Ol güýmünt biren zadyna şeref mukadime. Şeref Allah'ın azamatının beraberine yıkılmak. Kalbin nuri imandan dolup kıyamatda da gönenörsin ýaly. Çalatymrak geçen inşallah aňyrsa 6-7 dagdan wagtym dolýar. Hayya alas salah aýdandan soňra gel namaza gaşyn. Yani Allah'ın azamatının beraberine gaşyn. Ahumollan aýtýan gurduňy del, Allah'ın azamatının beraberine gaşyn. Bir tovar bir savadan okuyan zady del, Hudaý tanıyan adamyň edýän işi. Oham ýerinden näme diýe? Ýene de aýdýa, Allahu ekber, Allahu ekber. Namaza çağırdy. Gönülmege çağırdy. Indi näme diýe? Ýene Allahu ekber, Allahu ekber. Okuyorsun, okuymardın Allah uludur diye. Özünden çürüyüm okuyorsun diye. Okuymanın menen Hudaýyň azamatyna zerer berip bilmersin, okuyanın menen Hudaýyň izzetini kaldırdın mı kadime? Fakat özünden çürüyüm ettin diye. Fakat özünden çürüyüm ettin diye. Namaza çağırandan sonra da näme diye? 2 gelik gaýtadan Allahu ekber, Allahu ekber. Okuyayın, okuymayın, yok elçek birdat diyenin menen şon ol namaza gaşyn çağırandan sonra bir tofar derrew dehreti bilen, bir tofar odal dehretli, bir tofar jaýyl okuýar, bir tofar jemaat bilen okuýar, bir tofar ýeki öz okuýar, bir tofar aslan maskhara diýär, bir tofar ähemiyet goýýar. Her gaýsy bolsun, Hudaý men uludurun olardan diýär. Okuyan adam gönenür, yan aydık geçti. Okuymayan adam da hıyal etmesin okuymanı bilen. Hudaýyň ululugyny verir ya mı kadip diye. Allahu ekber. Okuymanın bilen Hudaý uli, okuyanın bilen Hudaý uli. Okuyanımız bilen Hudaýyň ululugyny bireme arttırıp bilmer, okuymanymyz bilen Hudaýyň ululugyny kiçiltip bilmer. Hiç. Aham ahirde da inni gurrun tamam mı Allah? Yok. Men kana ahira kelamihi la ilaha illallah dakhalal cenneh. Peygamberimiz aýdypdyr. Her kim şu dünýeden geçen ahirki kep la ilaha illallah bolsa, şol cennete girer diýipdir. Müslümanyň ahirki kep la ilaha illallahdyr diýip, onu birgede gaýdyp tamam etdi. Ey mümin müslüman dogallar, ey sawatly dostlar, ey yaşly yaşkçylar, ömrüňizde şidirek bir 15 kelime gysgadyk hemmedat içinde ba kudretli eşitdikmi? Hiçbir beşeriyette bağlı atmayışı. Ey kudret diyemayışın şodur şunu. Hemmesi Allah Teala'nın azamatının gurrumi. Emma bir yerde de bir zat ba. O da näme Resulullah'ın gurrumi. Bitir gen diyemay Peygamberimizden süreyim. Allahu ekberden te la ilahe illallah var yansa Hudaýyň ululugy, Hudaýyň birdigi, Hudaýyň azamatyna ýykylmak, Hudaý seni gönendirer, Hudaý uludur, Hudaýdan başga Hudaý bolmaz. Emma içinde de eşhedü enne Muhammeder Resulullah. Hudaý aýdypdyr, ey Resulullah, şu urundaýdan tamam edin. Bir azajyk teberrik gurrunlar galy inşallah gysgadyk edip indi kefte hyzmatyňyza ýetiren. Emma şaýy Hudaý Taala hemmäňiz bilýäňiz,
Ve rafa'na leke zikrak. Ey Resulullah, men sen adın kaldırdım diptir. Her haçan Hudaýyň ady tutulsa, sen Muhammed'i de tutturaryn adyň dipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. O da musulmanlaryň dilinde wady we ýüreginde wady. Inne azan geldi. Hudaýyň ady tutulup gygyryljak. Qattandan eşhedü enne Muhammedir Resulullah. Haçandan bäri 1400 ýyl bäri. Az deremha nam şahan berkenand. Nam Ahmet taabet bermizenand. Pulun güdüne padşalyň aksini çekýärler. Müňlerçe, ýüzlerçe ýyl bäri. Az deremha nam şahan berkenand. Nam Ahmet taabet bermizenand. Pulun güdüne bir padşahyň adyny çekýärler. Gadym sekkedip bejerýänmişdikle padşahyň ady ýaýramadan çürýim. Hemişelik galmadan çürýim. 1000 ýyl men nodalka galyglymy? 200 ýyl men nodalka galyglymy? Ýeriň ýüzünde bolsun, barbada bolsa hormaty barmy? Emma yok, emma Resulullah'ın adını Hudaý Taala bir zat edip koyuptur, mescitlerde kıygırılmalı edip, Nam-ı Ahmet ta ebed bermizenan, Hazreti Mevlana aydiye. Emma Resulullah'ın bir zat edip koyuptur, ta kıyamata çeli, belki ebede çeli, adım tutulup kıygırılmalı edip koyuptur. O da ne kıygırmak? O da adı tutulunda salavat okunmak bilen, o da hormat bilen. El-deremha nam-ı şahan berkenand, nam-ı Ahmet taabet bermizenand. Pullun gidini padşalyň onu her jirat bejerip, çap edip, kuyup, kurşunlardan, kızıllardan, altıllardan, marşavlardan lep hormatlap bejerilýär. Emma bir müddet zamandan galiye. Emma Resulullah'ın ady 1400 ýyl bäri mescitlerden tamam milletin Müslüman kafirlerin arasında yayravati. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Tamam yerde kıygırılıp men kandy içýän şol Muhammed peýgamber Allah'ın dogasy we Allah'ın iyi bereni diýip kudret diýmay. Öýde bir keramat diýmäýşi. Öýde bir mucize diýmäýşi bir düşünýän adama. Bir kafir de bolsa şu bir geň gurrun diýem şondan çürüm. Bir imana giramal gurrun diýmäýşi. Öýde bir azamat gurrun diýmäýşi. Fakat Muhammed peýgamber şeýle bolmaly. Tuli taryhy beşeriýetde tek insan şeýle bolmaly. Haya bir Hudaýyň aziz bendesi bolmady, boljak da atmaýşy. Boljak da del. Allah Taala öz adymy tuttursam, sen adyňy da tutturaryn diýip goýupdyr. Namazda bolsun, azanda bolsun, bu her ýerlerde bolsun. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala görjegimizi gowluk etsin. Hudaý Taala ýurdumuzy parahat edip, watanymyzy emniýet, agzy birlik, iman bereketten aýyrmasyn inşallah. Musafirlik, hytmatda, gurbatda, meriz dogalla, müşkilli dogalla, beýik Allah Taala hemmelerinkini asan etsin inşallah. Hudaý Taala din bernamylarymyzda bereket bersin. Mescit, medreselerimiz, hüjürlerimiz ýörüp dursun inşallah.